sen bir duranca güllay. Gülüňem pürsüjäg sen. Edirim, sen şeýle bir owadan, şeýle bir mylaýym, şeýle bir hozalykçy, sen şeýle bir goň, sen görsem keýp maslada. Şöýle şaktı masal bar. Näme tarif etjegim bilen mokta. Goý beýdip durmady. Senem baňa bir zat diýdi. Uy, kakasy. Ha. Mene onça ul sözler tapybam bilmez. Ay. Bolmasady senem meni al yalan sözler goýber. Ha? Ha. Edidim. Haw edidim. Men sana iki tane haberim var. Habarym? Hawa. Näýil habaryň? Bire gowy, birem erbet. Haydyna başlayın indi. Neme yerbetden başlasan soňra bir begener ýar şondan soň da. Şeyda indi. Onda erbetten başlasam şu sen öýde ýygynan hemme pullary sowdum. Hemmesini mi? Hemmesini. Gowsy näýil onun gowsy? Ay şu aydayım mı? Ayt ayt ayt. Şu sen hiç tat bir köpük pulun bolmasa da men seni söýýän. Ay şey diýär ýandary, pul alýandy. Mehribanım. Bugün bizim bayramçılığımız ha? Ha, Näme keyfin yok sen he? ay akşam düýüş görüp durun ay. Düş gördün. Näme gördün düşünde? Düýüşümde meni öýerjek bolýarlar. Vay düştür de. Öýlen köy vermedikinin düştür de näme? Öýlenäjekdim ol, ýene de sen alyp berjek bolýarlar ha. Çeppe. Oh, Min fikrinci martıma postan alıp bereydi. öňkü postundan mı nämetdir? Vay ili gaçta. Yaranlı. Vay postan almagy mı? Yok ilik almanı ya. Oňşy bir bayramsyň öňýänler ýüzüň ýaman, halykda ýaman. Bir näme aladaň bar, näme boldy? Şuun öýdäki bir hepdelik ejelerine gitjek bolýar. Bir hepdelik. Awa. Ey, onda gyýdylmady begen nä ho? Ýoşo begenýäniň bilse gitmez. Ama Patişan, Haw. sen şu kaynenen goğuryan mı? Oňa görýän. Birden şu kaynenen yol var topurdan ne ederdim? Hiç adam etmen. Topulum özüm soparda men näme? Vay bu yol var işte. Garly kaka salamu aleyküm. Waleyküm esselam. Sağol kurgulduk bu gowy bagdaýlar. Gowy tanadyňmy ýagam meni? Awa tanadım. Kim? Daňatar sen. Kim? Daňatar. Yok tanımadın ha. Daňatar dälmi? Daňatar ho. Yok ağam daňatar dälmi. O bir gören adam men bara 10 ýyllapdan ýadyda saklaýan. Daňatar ho sen. Onu ýat geçliň yok eken ağam. Men adym daňatar däl. Daňatar ho sen. Ne kellen ağa? Ay kaýdyňa daňatar diýip. Men öz adym öňden gowulýanmy? Gowunyň deňmesi kolum daňatar. Daňatar dälmen. Bolýar ho daňatar däl boldyň, daňatar däl bol. Agdyň nirdedigini görüp etsem mowa ho. Daňatar däl. Onu sen kim? Men adym Günnogdy. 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 Ay bunça goh etmek näme gerek o? Daňatar Günnogdy. Ay daňat ýara. Awa. Günnogdy arasy bir ýarym sagat da ho. Ýarym sagat üçin bunça goh näme gerek o? Onu da Günnogdy ýetim janymda kanat Günnogdy. Hey, sen wara Günnogdy sen. Günwatar sen. Günnogor sen. Demir gazyk sen. Günnogdy. Günnogdy ho sen. Günnogdy. Günnogdy. Awala. Daňatar. Daňatar. Hawa, gar kaka, Ho. taglyk mı? Ay hawa. Hawa näme bir da sorajak diýdiň O ol. son döwür bara bir hil gözüm bara deme. Uzaktan alan oklay. Näetdiň ey? Hawa. Bä, käşe da dik görýänmi? Iyan. Bä, onu şey içtir seret görýänmi? Sektir özeret görýär. Han seret düşüp pençireni görýänmi o pençireni? Awur ya. Soň aňyrdynak bağa görýänmi? Görýän. Ha bağa aňyrdynak ol çaýlar görýänmi? Görýän. Hol çaýyň aňyrdynak baýrly görýänmi? Görýän. Hol baýrlyň aňyrdynak dağ görýänmi? Görýän.
Boldu da no sondan ağırdın bize muram da ko. Bırak. Hava. Men estim lan sen aydım. Sual pun diyorlar. Hava sağlığına gownun etmese dinler yerler menken. Öyle mi? Hava. Onunla da var ha o demelay yine her hili bağısı var. Her hili bağışı var. Bir yıl önünden toyal yanma, Au. 6 ay önünden, 3 ay. Yine sen toya tutacak olsan ne çavat önünden görmeli? Ayşe toy başlaman on nasın tala naydı peşten bar peşsen na. Va on ne bolacak yarın toya önünden. Ediydim. 8. Mart'ın kutlu olsun. Vay sağ ol kaka. Gör şoň şanına var abi. Yaşlı yatlap, kozmanız bilen bir süýjülep saýşeldi. Uy kakası. Ha? Fücün keniten semreyemsin ama diýerler şoçun mu ka? Ya keyvani. Onun ikimde degişlerle arkayını ver. Yürü. Edim, Ha, men sana 8. Mart'ına ava. Uludağ'tan bir zade vereyim mi, soğut vereyim mi, Uşacık'tan köp soğut vereyim mi? Şu köp bolsa o da şu çocuklardan köp zat alıp beray. Böyle onu bir kile kişmiş verdim oraya mı? Böyle ne yapmayın? Onu seyret. İlberik bak, Edim. Yıldız suyunu, Ava, Boğdat arzu etsen hasıl oluyormuş diye. ava. Seyret ana yıldız suyunu. Seyret bolu arzu et. Ne arzu edecek? Bolu, vakit bolu, izra suyunu ne o? Olmadı. Yeni laf yoksa. Mehribanım. Şiirim. Kaplanım. Men bayramçılığıma neyemese odat verecek. Teň bayramçylygyňa mı? Ava, Teň bayramçylygyňa. Şol ulag görýärmi? ava görýär. Akçylyk. Vay bogdum. Men halayan renkim. O 2020'de. Allah! Vay manam! Eltilemine içi yanar. Ana şu akçy renkde, şoň renkinde şıppant bersem bolar mı? Sıppı? Ya çorap. Vay corattana sıppıga mı oğuy? Yürünü sıppıga vereyim. Edilim. Sen beni kongoryang mı? Vay fora yanım da çeppecer. Sen yüreğin bilen kongoryang Vay mı? çıppakay yürücüğüm bilen. Doğruyun ayt kongoryang Vay mı? doğruyum ay diyene çeppecer. Neyme soğuk odal versek olyan mı? Yok ele on mant geçirsene. Ay bağışlan oril mara. Senin kıyılınız Hava. kapakta yaman köp guruluyor. Vay. Siz on ejetinin guruluyuşunu görün.